Hemen salam, bun Rusya'daki bloggerların reklam etken Litaş raketi diyen prilajeniyeti. Yani uçan raketi deyip reklam etkendirler. Askhab Tamayev, Hüseyin Gasanov, şolar aslan reklam ediyor. Ondan sonra Cavit reklam ediyor. Şolar menin öz görönüm, şolarda gördüm. Atak başka gatıken kiçi bloggerlarım, gatıken başka da ulu krupnu bloggerlar gatıken reklam ediyor. Обычный казино схемада işleyen ol. Mesela мошенничество дейсем böyle yönü как бы edil piramida değil ol. Yönü казино схемада işleyen. То есть 90% siz pul yitiriyorsun şu tayda. 10% adam kazanıyor, 90% yitiriyor. Казино schema olanı şu oluyor. Edil 90 ile 10 bolmayına da 80-20. Ну, примерно şongal. Maksimum 30% adam kazanıyor, 70 yitiriyor. Ну, общем, köp adam yitiriyor, adam kazanıyor. Ol oyun girer yerler вообще mena maslahat berem ok size köpüğünüz yazyanız Askhab Tamayev'in şunga reklam etme Instagram'da kan adam yazdı da şondan şu video çıktı. Like komentarı koyun Hökman suratda berdi Instagram'a paylaşacak geçin Instagram'da da tatbisat edin. Video Hökman suratda like komentarı köprek yazın. Köp adam görsün, köp adam sokulmasın. Tağım MC piramida vardı Rusya'daki biliyorsunuz. Şonu gatken bizim studentlar bunun pulları gitti en alıp bilen oklar. Bäri aslanlı studentlar pul yatırıyor da bir student fakir da biratlar kazanayın deyip bilen işlence pulundan ona yatırıya gitti şey. Şol sokulmalar ya like komentarı köp koyun paylaşın. Köp adam görsün, köp adam pulunu gidirmesin şeydi. Pulunu ölüne saklasın. Inni, yankı Askhab Tamayev, Hüseyin Gasanov reklam etkiler, olur pul kazanıyor edip yazıyorlar. Olordaki pul kazanılan yankılar aslanlı reklamadan kazanıyor. Yankı Litaş raketi asli OneWin'ip stavka koyulan kampanya var. OneWin kampanya köpüğünü biliyorsunuz. Birlik Win'ip yazılıyor. Şurada koyacak. Şu kampanyanın hakikati legit mi şonga bir zat olmalı toşunu biatmen şonu öder bir zat şu yankı Litaş raketi o diyen oyunun hakikati. Ol yankı Hüseyin Gasanov da Askhab Tamayev ol reklam edeni olur için adzenli account veriliyor. Dine şu tayda aslanlı utuştur olun ku. Dine utuştur eğer özlerçe bir sanak programa utulşam görkeden olurlar. Ne bir gedek utullum yönü zat etsem böyle iyi de kazanıp böyle. Kazanıp o tayda bolmaya hiç yağdaydı. Как бы kazanarsın bir sani 10'nu bir adam. Yani kaçışmayalı 90% tutuluyor 10% kazanırlar. Чтобы yani kazanan 10% başka da adamlar sarıfanlı rayca как бы başka da adamları getirir. Yani men kazanım öyle böyle deyip. Hemen bunlar yani referallarını kazanıyorlar. Sizi getiriyorlar. Siz registrasyon edeceksiniz da zaten referalından. Yitiren pulunuzun yarısını paçlı gidecek de yarısını yankı bloggerlar alıyor ödünü. Şonçu olarak nadyorsun gel eyle beyle. MC piramidan köpüğünüz yardımcı şu yiterini köpüğünüz biliyorsunuz. Sonra da bloggerlar, daha Türkmen bloggerlar ama arasında gattı nadyorsun emme dokumentasyon eyle beyle bunlar staff gölünüz animasyonu pulumuz köpürdü. Onun avda inanmang hiç yağdayda oturun yerinde hiç kim pul vermiyor. Piramida var da bilmeyen bunun vizası verin piramida da как бы казино схема da o paşti dengdi temele öyle piramida adamlan zadını ulanıyor da yumurlup yitik gidiyor. Казино ne olmadı ama da ba yitik giden ok yönü yankı 90% yitiren adamın pulunu ödün alıyorlar. Yarısından köpüsünü ödün alıyorlar da yankı 10%'da da utonları da veriliyor. Düşününüz. Казино как бы stavka eğer yankı Litaş raketan oynanından stavka koyunum olar. Ne için sever Litaş raketada o tayda uca program düzülün. Palibom seni bir gedek berse senin 7 gedek solar ya in azından. Şonun için eğer de birden gireniz bağ olsa, kazananınız bağ olsa, pulunuz aldınız, çıktınız, gittiniz, yadınızdan çıkarın onu. Sebebi palibom ol, ıydına gitti, o tayda programı yörüte YouTube'da zatlar var, düşündürenler, khas bölmeni, teknik nasıl düşündürülüyor. Şu kazino schema, rulet kadar, ön yadınızda düşen olsa zatlar vardı. Kazino, param ne mi, şu tayda 3 tane 7 tane pul veriyor. Ana şu schemada işler, yankı YouTube'daki videolar var, teknik düşündürenler, kızıklansanız YouTube'dan yazıp görüp biliyorsunuz, başka da adamlar da adetli. Ben dün YouTube'dan bu arada gözledim de Litaş raket igra edip katı köp küçük bloggerlar reklam et. Yani men kazandım, men schema düzdüm, seyredin şu schemanı eydin.
beydin o zatlaryň hemmesi ýalan ondan otayda uja programmy düzülen bular ýanky gazanp bola eýle olarum Edil Ashab Tamayew da Güsen Gasanov da öz referalyny ýygyna maksada gelin şunu registrasiýa edin şurda utýan. Hemmesi ýalan ondan ýitirýäňiz puluňyzy. Stavka goýuňda bolmaýan näme stavka din aslama köp gatkan adam stavka goýa bile. Men özüm goýadym öň. Bunlara goýmak öň şo habiň boýuna aslama men ýüzse goýan kalby gizläp durmak. Aýtdym ona plana goýdum zat dip. Köpsem geçdi hawa ýöne ol gazanç däl, ol nälik diýse men aslama gazancym däl. Köp adam şonu aslama gazanç etjä, ol aslama gazanç bolmaly däl hiç ýagdaýda. Siz hem şonu etmeň, etseňiz utularsyňyz. Gatkan adam stavkadan ýanky kazinoda öý zady yumurly maşgalasy dagady gat köp adam o zat gerek gel. Bu kazinoda aslında Amerika zatdyny barýalar kazino oýnap pul ol adamlar bu gazancı däl ol. İtak bir biznesi var, onsumunsu var, käwat bir keyping tutdy, käwat bir balyk etýän, edil şoňa allyň bir sapar goýdun, çykdyn, gaýtdyn. Bolly hiç ýazadyň ýok. Atak biz nämeçe polny bar gazancymyz şol etjek golýaşyň zat etjek bu oňa zat bolmaýar. Daşlaşyň wapşe internetde gatkan gazanç bar. Bilýäňiz uje nälik gazanp ber. Men ýyzarlap berenirim bilýär. Näme iş etýär? Hemme zat hiç kim gizlän uje hemme zat atkryty. Gazanç gatkan köp zat edip bolýar. Şoň üçin bu muňa zatlary girmeň, puluňyzy gitirmeň biderek. Jalka puluňyz gidýär, ondan soň ýazýaňyz alyp berä, ýene bir zat alyp bolanyk bir gidenden soň. Ýanky stavkanam goýun ýok edin. Bu zat letaş raketada polnoy maşenistwo, polny kazino o da 10% utya 90% giderýär. Şoň üçin daşlaşyň blogerlara inanmaň. Ýanky blogerler hawa Ashab Tamayewiň, Güsen Gasanowyň kontent gowdur, ýaraýandyr. Men özüme diýerim, men özümem görýän ýöne hemme reklam etýändir. Ondan sebäbi bilýän otayda pul berýärler, olara reklam etdirýärler. Ýanky utulanyň ýart pul berýärler. Onuň gözüňiz etdirin. Maňa özüňiz gözüňe getirin, näçe pul gazanýar ondan soň. Maňa dün berýär Ashab Tamayew gazanýar diýip Instagramda paýlaşdym, men storiýamda şuňa maşynistop daýat etmeň girmeň diýip. Ashab Tamayew gazanýar ana Lamborghini alyp. Ashab Tamayew siziň ýitiren puluňyzy alyp gazanýar, size reklam edip gazanýar, sizi şoň içine salyp gazanýar, onu oýnap gazanýar, düşünýäňiz. Ashab Tamayewa berilýän account solitaş raketan. Basaň dediňe utuş getirer ýalyk account, ýürütip ýanky OneWin kompaniýa özü berýär onu reklam etdirmek üçin, adamlar allap getirmek üçin. Düşünýäňiz, häzir menem OneWin'e ýazaýyn. Maňa da berýärler şoňa account, men adam getirjek, maňa şoňa shot beriň, diňe utuş görkezýän adamlary görkep getirjek, allap diýsem maňa da berýärler şonu türkmenleme getirjek diýip goýja orçalap ýazsaň berýärler şonu. Şoň üçin beýsem berýärler diýsem häzir siz gidip häzir ýazyp alyp adam getirjek, gazança oňa da diýdim, oňa da diýip bolýarlar, kategoriskiy bolalok hiç ýagdaýda harambat rol onu etmek bolmaýar. Ýöne opsiýon diýen adamyň etýän zaty size düşündärler, şoňa ýazýarlar. Ya o kampanyanın özü ya maňa geçen ýyl 1x berdiň ýazşýarlar, şuňa reklam edip ber, referallarym plança 30% diýdim, 40% berýär diýdi 1x berdi maňa. Reklamada 100 olur diýdi. Şo wagt geçen ýyl ýazypdy. Men Instagramda paýlaşypdym, köp men öňden bäri men podpisat edip ýydarlayan adamlar bilýändir men paýlaşan. Onuň edil şoňa ýan kampanýalar ýazýar. Krupny blogerlara şoňa account berýär. Diňe utuş getirer adamyň gözüni alyp, getirip şotay salyp lad eder. Pul gazanýarlar düşünüňiz. Toýst kompaniýada gazanýar, Ashab Tamayew gazanýar, Güsen Gasanow ýan gaýtşyma olar hem referallan gazanýar, hem siziň utturan toýst referal siz girýäňiz, oýnaýaňyz, utturýaňyz. Siziň şoň ýart puluňyz Ashab Tamayew etýär, onuň daşaram diňe ýanky oýuny reklam eden üçin pul gazanýar, toýst dywaynoy gazanýar. Şoň üçin Ashab Tamayew gazanýar, ol gazanýar diýip zadyda oturman girjek bol oturman. Düşünüňiz. Video like, kommentariýa gatkan goýun, köp adam görsün, hiç kim sokulmasyn, puluňyzy gidirmeň abyşny studentlar, köpüňiz bilýän, asnamnoy köpüňiz abyşny student. Men özüm şo student da başçy. Kakby ütköşk pulumuz ýok, hemmemizde de. Maňa asnamnoy podpisat edilenim köpsü kakby 90% ütköşk abyşny işläp beren, biziň özümizde de ütköşk pulumuz ýok, abyşny gazanjy etýär. Şoda gitmesinler kazanacak olup düşünüyorsunuz. Başka zatlar edip bolyan vakti, başka zatları kelleňizi işledin. Goýun o zatları.
oturun ýeňde pul gazanýar diýseler gaçyň boldy. Hiç ýagdaýda girmeň menden maslahat size. Maňa ynanmaýan bolsaňyz YouTube'a girin, Google'a girin-de ýazyşdyryň şo oýun barada gatykän maglumat çykar. Men özüm gözledim-de. Hemmekşi maşenikde. Toýst öwýänler ba, öwýänler ýa-ni referal getirýärler olar. Ba, kiçirak blogerler YouTube'da öwüpni raketadan men 100.000 gazandym, 1000 rubl, 100.000 etdim 2 saatyň içinde eýle beýle. Olaram zat girseň aşagda ýazyp duran rüçüň aşağına sılka durna şu sılkadan registrasiýa edin, diňe utuş berýär zat dip. Hemmesi ýalan zat, inanmaň hiç ýagdaýda. Oturan ýeňizde size hiç kim pul bermez. Düşünüňiz, akyllyca hereket edin, kelläňizi işledin, alınmaň ýanky zatlara. Ansat pul kazanmak yok. Hemmesini işlemeli. Ihlas etmeli, yöremeli, zahmet çekmeli kalbi. Bilýäňiz o zatlar hemmesini kalbi boş zatda yok. Hiç ýagdaýda oturan ýerinde pul hiç kim bermeýär. Düşünüňiz, paylaşyň wideony dostlaryňyz bilen, başga da kim bilen paylaşan bolsaňyz, şu oýuna girenler bar bolsa da paylaşyň şolar bilen uja gazanan bolsalar, mäzer ýazjaklar çykar bärde. Men gazanım dip. Gazanyň ýeni girker indi gidirýän. O taýda program uje seni zat etdi. Bir gedek berýär, gözüň allamak üçin uje ýyzlam arka berýär. Düşünüňiz, egerde içiňizde bar bolsa, şu oýuna girip gazanansa, bol ýapda çyk git, sag bol taňra kazanydy. Kak bu maňlaýyňa gazanypsyň. Aslında köpü giderdi. Ma kän adam Instagramda ýazy, şurada screenshotlaryny goýjak gidirenler. Atlaryny ýapjak ýöne. Ýadan şörk ýazdylar, kän adam pulunu gidirdi. Görüň özüňiz okap bilersiňiz. Instagram'a podpisasiya edin, Telegram'a o saygyň podpisasiya edin, YouTube'a da podpisasiya edin, agza bolun, like, kommentariýa bolsun. Şoňa akyllyca hereket edin. Janyňyz sag bolsun. Hemmeňize pedal video bolar diýip pikir edýän. Dawat.